Hormatly watandaşlar, sizin bilişiňiz ýaly, häzirki ýaşaýan Türkmenistan döwletimiz 1991-nji ýylyň 20-nji oktýabrda öz garaşlaryny alyp emele berdi. 1991-nji ýyldan başlap şu neçeli halkymyzyň ýurduny bir kanun ýagdaýda diktatorlar eýlap, bir kanun saýlawy geçirip, ýani biziň saýlaw seslerimizi ogurlap 92%-dan ýokary sesler öýlerine goýup, öýlerini prezident alyp diňe öz bähbidini işirler. Olar öz şekillerini gurdurar, olar öz köşklerini gurdurar, olar öz manalyny çykardylar, olar öýler üçin, dogry anlaşylar üçin işlediler. Biziň halkymız 33 ýyldan bäri diňe kösenip gelýär we bir adalatlygy dadyp gelýär. Hormatly watandaşlar, ine gaýtyp biz öňkü Sowet Soýuzyna adalatlarymyz köpdi. Häzirki güne biziň ne de adalatlarymyz bar, ne garaşlarymyz bar, ne kanunlarymyz bar, ne biz akyn ýaşap bilýäris. Şoňky güne diktatorlaryň we onuň gurulan sistema Türkmenistan döwlet guruluşyny dogry ýatyrdy. Türkmenistanyň kanunlary işlänok. Türkmenistanyň konstitusiýasyna hiç kimi, ýani konstitusiýasyny hiç kim hormat goýanok. Türkmenistan hökümeti talamançylyk edip biziň halkymyzy talap ýörler. Biziň halkymyz Türkmenistanyň hökümetinden gaçyp, ýani ondan gorkup, ondan ýani hiç zat kömek alman, gezip aýlanmar bolýar. Ine konstitusiýanyň garanty, diňe özüne garant bolup, halka garşy bir topar kanunlar çykarýar. Konstitusiýanyň garanty ýarlaklar we paraxorlary üýşürip, paraxor halky talaýan galtaman hökümeti gurdy. Hiç bir döwletde şu ýanky gurulan sistema ýokdur. Türkmenistanda halka hyzmat etmeli hökümet adamlary biziň halkymyzdan, hatda biznesmenlerden hem potroçlardan baý ýaşaýar. Şu ýalda hiç ýerde görmerseňiz, bize hyzmat etmeli adamlar, ýani biziň öýümizde, biziň pulumyza tutulan, bize hyzmat etmeli adamlar bizden baý ýaşaýar. Bu ýalda bir gülkünçler. Ünsüren watandaşlar, siz puluna hyzmat etmeyene tutulan adam sizden baý ýaşaýan bolsa, hiç bir beýle zatlar kelle asyp bilmez. Kanun boýunça hökümet tarapyndan pulu tutulan adamlar bize hyzmat etmeýän, bizler talap, bizden baý ýaşaýarlar. Ine bu biadalatlyk. Bu ýa bolmaly. Bu ýa hökümet guruluşy, ýani döwlet guruş sistemasy bolmaly. Olam intek diktatorlaryň gurulan maskaraçylygyň hemmesi däl. Biziň haklarymyzy gorumany hökümet tarapyndan tutulan, hak hukuky gorayan gurumlar adalatlyga däl, kanunçylyga däl, konstitusiýadaky görkezlen biziň mukaddes haklarymyzy goraman, gaýtyp diktator we onuň paraxor hökümetini goraýar. Diktatorlaryň gurulan hususy Türkmenistanyna bir adalatlyk, paraxorlyk, nadanlyk, kezzaplyk, ýallaklyk ýalatdyr höküm sürýär. Men bu ýaly Türkmenistanyna ýaşatmaýarym. Sizin şu ýaly Türkmenistanyna ýaşatyňyz gelýärmi? Elbetde ýok. Ine şoň üçin biz köp watandaşlarymyzy Türkmenistany terk edip başgalaryny, dogun gardaşlaryny alyp daşary ýurda göçüp gidýärler. Ine biz şu zatlary durdurmaly. Öňkü döwürde de türkmenler şu ýaly betbaşçylyk görüpdirler. Ýurduny mezbur ýagdaýda taşlamaly bolupdyrlar. Türkmen ýylini taşlap, daşy ýurda gidip bir kiçi owa hökmüne galyp, ýa-da bolmasa başga bir halkyň içinde ýitirme bolurlar. Watandaşlar, gelecekde de şu ýalda Türkmen tragediýasy bolmady ýaly. Biz diktatorlaryň hereketlerini besetmeli. Halkymyz öz watanyny eline almaly. Biz diktator Türkmenistany aýryp hakyky halkyň Türkmenistanyny emele getirmeli. Bizde başa çykarga ýok. Türkmenistanyna öz ölçükleriň we çalışmanyň wagty geldi. Atalogul, iki sany prezident Türkmenistan döwletini we halky talap bildirenni, bolunni. Biz hakyky halka hyzmat edýän täze Türkmenistan döwletini ýani gurmaly we şonuň içinde işleýän halkyň hökümetini gurmaly. Halka hyzmat edýän, halkyň kanunlaryny, halk gelecekde bakly durmuşyny gurup biljek hökümeti saýlamaly. Onam öz seslerimizi berip, hiç ýer falsifikasiýa etmeýän, kim saýlansa, şol saýlansyn, ýöne saýlanan adam hyzmat etmeli halka. Ine şonuň üçin biz Türkmenistanyň demokratik opozisiýasynyň wekilleri biziň watandaşlarymyzy Ezi Fetr günü erteki namazyna
Yani erteki Ramazan bayram namazına siz mescitlere barmaňyzy ve şol ýerde bayram namazyňyzy etmäni çağırýar. Hemme vilayetdaky ýaşaýan watandaşymyz ýakynlap mescitlere baryp Ramazan bayram namazyny etmeli. Şol ýerge gelen adamlar bilen bayram namazyna durmaly. Şo ýerdäki gelen adamlary gutlamaly, söýler aýtmaly, bayram şadyan söýler aýtmaly. Şo ýerde bir näçe saat oturup şo ýerde şadyan bayram bellemeli. Aşgabatyň töwerindäki ýaşaýan we watandaşlarymyzy Aşgabatdaky 5 tane mescide çağırýar. Ine esasanam ýygnanyp bolsa, Görol köçesindäki Aşgabatyň Görol köçesindäki ýaşaýan ýerleşýän Ertuğrul Gazi mescidine erteki Ramazan bayramına size bayram namazyna çağırýar. Eger sizin Aşgabatdaky Ertuğrul Gazi mescidine barmak mümkinçilik bolmasa, onda siz İslendik mescidine barıp bilersiňiz. Aşgabatyň 5 mescidiniň İslendik mescidine barıp bilersiňiz we şo ýerde öz bayram namazy etbilersiňiz. Bayram namazy oturan soň derrew pytyramaň, derrew öýüňize gaýtmaň. Şo ýerde bir-birine şadyan sözler aýdyp, bir-birini gutlap şo ýerde ýanky öz arzyňyzy, öz ýanky nägeliklerini bildirip bilersiňiz ýa-da özüňiziň bayram ýanky bayramdaky islemlerinizi aýdyp bilersiňiz. Ine hormatly watandaşlar, eger de şol ýerde size MHM wekilleri ýa-da polis wekilleri bolany daraň diýip kopup dursa, onu düşünün şoňa. Şolara siz bizim dinimizi syňan bolsaňyz, eger de siz musulman bolsaňyz, siz bizim bayram günümize azar bermeň. Eger de siz musulman dinimizi kabul etmeýän bolsaňyz, eger de siz Gurbanul Kezzapy we onuň kezzap hökmünde golýan bolsaňyz, onu sizi Allah da görmez. Onu siz ýanky kafir bolýaňyz diýip düşündirin şolara. Bizim musulman dinimiziň ýanky bayramy bizim Türkmenistandaky ýaşaýan hemme adamlar üçin, diňe gurban üçinler ýa-da belli bir adamlar üçinler. Şoň üçin bul bizim bayramymyz. Biz şo bayramymyzy elimize almaly. Biz şo bayramdan başlap öz zadymyzy, ýa-ni öz watanymyzy, däp desturumyzy, öz bayramlarymyzy gorumaly. Bulary eşitden, ýa-ni bulary dinläp dursaň, bular diňe bizim hemme haklarymyzy, hemme azatlyklarymyzy ýatyrmak bilen şol paraxor hökmedi. Hormatly watandaşlar, ine şol mescitlere barıp bilmediňiz ýa-da bir kiçik mescide barsaňyz, onu şäherde aýlanyň 1 saat. Bu mescitten o mescide barıp o ýerde namaz okan, garar öz azatlygyňyzy, öz ýanky dininiňizi, dine bolan söýgüňizi görkezip aýlanyň. Ol bizim hakymyzdyr, bizim mukaddes hakymyzdyr. Konstitusiýada berkedilendir şol haklar. Şoň üçin biz sizi ýanky bayram namazyna çağırýar. Hormatly watandaşlar, men size ýanky Görül köçesindäki ýerleşýän Ertuğrul Gazi mescidini görkezýän, şo ýerde siz görürlersiňiz ine şu mescide barsaňyz has bolar. Sebäbi şu mescidde biz esasy adamlar ýygnarys we şo ýerde ýagny ine men görkezýän şo ýerde esasy adamlar ýygnarlar da şo ýerde uly Ramazan bayramy ýa-ni bayram namazy geçer. Onu ýygnanyp onuň içine giýip bilmeseňiz, daşynma, köçede ýa-ni namaz edilersiňiz. Şo ýerde üýüşüň garar, şo ýerde üýüşüp halk öz çäretine, halk öz bayramyna avtonom ýagdaýda ýygnanyp bilýänini görkezim. Ine ünsürseňiz şu Görol köçesi, ine hormatly watandaşlar, şu Görol köçesinde ine Ertuğrul Gazi mescidi var. Şu mescide barıp ýanky bayram namazy okap bilersiňiz. Hormatly watandaşlar, men şunu bilen öz gysgaçyk efirimi utorýan we sizin hemmäňize birinji bilen roza aýyna edýän dilegleriniz kabul bolsun diýär. Biz hem Allah'dan dilegler edýäs. Türkmenistanda ýaşaýan halkymyz adalatlyk, azatlyk, azatlyk we bahly durmuşda ýaşasyn diýip biz Allah'dan dilegler edýäs. Hormatly watandaşlar, Türkmenistan hökman azat bolmaly. Bizim halkymyz hökman diktatorlaryndan diýinip azatlyğa çykmaly. Türkmenistan hökman azat bolmaly. Sağ olun hormatly watandaşlar.